Türkmenistanda Amul Hadar 2018 halkara avtorallisine görülýän taýýarlyklaryň jemleýiji tapgyrynyň başlanýandygyna, oňa her welaýetden 7000 çemesi adamyň gatnaşmaly edilendigine Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçylary aýdýarlar. Balkan welaýet häkimliginiň adynyň efirde atlandyrylmasylygyny soran käbir işgärleriniň Azatlygyň habarçysyna aýtmagyna görä, bu barada 15 awgustda Aşgabatdan ýurdun welaýetleriniň häkimliklerine ýörüýte görkezme gelip gowuşdy. Şundan başlap vilayetlerin ählifine şol avtrallynyň geçjek ýoluna konsert berjek ulşagaryň döretjek şu meden toporlary kesgitlenedi hem de olary geljek hepdäniň 3-nji günden giýje goýman vilayet merkezine ýygnap şolar bilen görüýte repetisiýalar ýa-ni taýyrlyklary geçmäge başlamaklyk hakynda görkezme berilipdir. Diýip Aşgabatly Synçy Amanmurat Bugaýew Balkan welaýet häkimliginiň işgärlerine salgylanyp gürrüň berdi. Aýdylmagyna görä häkimligiň işgärleri eýem şu günden işe girişip Balkan welaýetine degişli etrap häkimliklerine aýdymsat toporlarynyň çeper höwesçeňleriň tansçylaryň sanawyny duşenbe gününe çenli welaýet häkimligine ýetirmek we çarşenbe gününden başlap şol çäreçileriň Balkanawat şäherinde taýýarlyklara başlamalydygyny tawşyrdylar. Aşgabatdan berilen ikinji görkezmede bolsa welaýet häkimlikleriniň her birine 1-nji sentýabra çenli adynyň 7000 sany adamyň ýagny çäreçiniň sanawyny taýýarlamak tawşyryldy. Şoğurközmeläiklikden Avustralyaның geçecek ýoluna çykçy Avustralya deňlerinden geçip barýaky tomoşa çökmünni şoğun öğretmeli çäreçiler olur. Diýip Bugaýew olaryň aglawasyny döwlet budjetinden aýlyk alýan işgärleriň düzjekdigini belledi. Resmi mediada Avustralyanyň geçecek ýolunyň umumy uzunlygynyň 1500 kilometrden gowrakdygy we onuň Garawum çölüniň giň sähralyklarynyň geçecekdigi aýdylýar. Yerli synçylaryň we döwlet işgärleriniň käbirleri Türkmenistanda sentýabryň 1-nji 10 günlüginde howanyň gyzgynlygynyň adatça 40 gradusdan aşak düşmeýändigini bellep, munyň en çeme sagatlap günüň aşagynda durmaly boljak çäreçilere oňoýsuz täsir ýetirjekdiginiň ikuşsuzdygyny belleýärler. Ýatladyp geçsek, şu ýylyň 9-14 sentýabr aralygynda geçiriljek Amul Hadar 2018 avtorallisine görülýän taýýarlyklaryň çäginde geçen aýyň ahirinde sport çäreleri geçirilip başlanyp, munyň bilen baglanyşykly welaýetleriň şäherdir etraplaryň aralygyndaky ýollaryň ýapylmagy henidem dowam edýär. Bu bolsa welaýetlerden Aşgabada we beýleki etraplara sapar etjek ýolagçylary uly kynçylyklary döredýär. Budjet işgärleriniň ýokary kujaýlarynyň studentleriniň we mekdep okuwçylarynyň çärelere mejburi gatnaşdyrylmagy, ýollaryň ýapylmagy we munyň ilaty dürli bökdönçlikleri döretmegi bilen baglanyşykly ýagdaý geçen ýylyň sentýabrynda hem bolupdy. 17-27 sentýabr aralygynda geçirilen ýapyk binalarda we söwüş sunaty boýunça 5-nji Aziýa oýunlaryna türkmenistanylaryň müňlerçesi gatnaşdyrylypdy. Türkmen häkimetleri Avustralyanyň ýurdun halkara sport awraýyny hassa belende göterjekdigini nytap gelýärler. Ýöne Türkmenistanyň ykdysady kynçylyklary başdan geçirýän döwre bu sport çärelerine sarp edilýän maliýe serişdeleri barada hiç zat aýtmaýarlar. Ýurdun media serişdeleri hem bu barada dymyp halkara sport çärelerine işgärleriň, studentleriň, okuwçylaryň mejburi gatnaşdyrylmagy we onuň ilata ýetirýän täsirleri hakynda hem mesele gozaman gelýärler.